Salam aleýkum eziz ildeşler bu günki TikTok habarlarymyzda durmuşy kelle geýenler bilen dowam etýäs elbetde Ahmet Wandam. Ah ah näli gözellik aýdaý Oh oh mundan ýok doýmaý. Ahmet Zom Zom Ginnesiň rekordlar kitabyna salmaly. Daşary ýurduň hemme aýdymlarynyň enesini ýatladan ýeke-täk bagşy. Indi bolsa TikToga iş bolan Pampers. Ömürden ömürlik bir gezek alýaň gaýdyp almalyda senem şopdanam tapmarsyň muny ýaly türsük. Senem şop saňa diş atýalar. Senem agaçdan ýasap görkezsene şulara. Ýürejik gül zatdyl edil original edip ýasandym. Sähra bu zatlara näme diýýäň? Estafuralla tiktokda haýsy akkauntka? Täze geliniň duhy. Ö. Ha? Şumy köýnegi ütükleýşiň? Näme bolupdyr? Ýene bir gezek ýeňine çyzyk düşürseň bar-a, bir ýeriňi döwerin, düşündiňmi? Men ejemlere gitjek. Bar git gidýän bolsaň. Täze gelme gelenime iki gün boldy, ýogsa giderdim. Bäş ýyl geçen gelniň duhy. Duzy näme omuň-ow? Sen eliňi döwmeli indiki gezeg-ä sazlarsyň duzuny. Näme diýýäň elim döwüp ýerden ýeke çykandyr öýtýäňmi? Iýseň-ä iý, iýesiň gelenokmy, çyk-da git öýden düşündiňmi? On ýyl geçen gelniň duhy. Näme bişirdiň-ä iýmäne? Näçe manat getirdiň? Aý bu gün kän iş-ä bolmady. 500 manatlar. Öýe bar-a, günde müň manat gelmese, naharam ýok, zadam ýok, düşündiňmi şul öýden? Bar ine, çyk, ýöre, bar, öýe günde müň manat gelýär. Sizlere pizdes goşgy düzüp geldim-ä. Dogan sögünme diýjek gaýry içen zady gadyr aýdaýda. Tolka diňlejeksiňiz, gülmejeksiňiz. Haýda ýögel haýda goşgyňy aýdyp ber, ýogsa häzir tutup özüm seni haýdaýan, wah haýdaýsam seni. Gülerseňiz aşagyňyza bomba goýup ýararym. Men käbä birleşem ýok tagam ýarylyp ýarylyp it ýataga dönüp gitdi. Gülerseňiz aşagyňyza bomba goýup ýarjam. Aý maýyň ýigrimisine Jokeriň özbekler bilen uly PK ýaryşy bar eşitdiňmi? Şonda gel gollamana düşünşeris. Türkmenistanyň wagty bilen 23 nol nola, türküň sagady bilen 21 nol nola. Gel nesip bolsa gaty gyzykly oýun bolmaly. Bazara bardym at aldym, atymy satyp kyz aldym. Entegem bazardan meni alyp gaýtmansyň ýogsam-a özüň at ederdim-ä. Kyzymyň ady Gülaýym, emjekleri mylaýym. Men-ä ýöredim-ä. Kaka kaka birje mut yzyny diňle gel Ýa gel gel. eşitdiňmi? Sen eşitdiňmi diýen zadyny? Kaka men şu gyza öýlenjek. Duruň gülmeň amma. Gülmeň. Güljek amma. E-e-e, men hakda-da bir goşgy aýdylarmy? Ýalňyş başga goşgyny aýdyp gidipdirin. Duruň başga goşgy aýdyp gidipdirin. Duruň başga aýdyjam. Duruň bekleň. Wah, ýalňyşyp men bilen sypyldym, bulaý edäýmersiň sen. Titreýär, ýa gymyla akýa-da, Sen ýanymda gaýtma-wer, Ýa isleseň gürläber. Titreýär. On million puluň bolsa näme ederdiň? Göni iki sany jaý alardym-a. Onam arenda bererdim. Gül ýaly duran ýerinden pul. Gowy. Öý garşy maşyna seret. Polibom kakasynyň puluny almadyk bolsa zat bilmedigim dos. Meşhur kofäň täze toçkajygyny görýäňmi? Gowy açypdylar ä bärsini. Biz gaty yzda barýas-ow dos. Hakyky-ow bir biznes etmeli-ow. Heleý bolaýyn. Etmeli-ow etmeli bir zat. Bet biznes planym bar dos. Göni patlaýar. Ýatmaý nädip? Eşik magazin açýas-a. Tiktokda-da beýleki eşikçileri disleýäs. Ö, sen bu kelläň bilen nädip pulsuz gezip ýörsüň? Yzdakyjylara seredäýdä dos. Hany? Ö, Kozlowski seretmesene. Öýe ady Aýşat eken, reski tiktokdan Aýşatlary gözläýdä. Ö, dos, öýe taşlarsyň ara. Bolýa, guýjak benziniňe moýka bir diýme gaýrat et. Başga gürrüň. Ýöresene ýeri çeken, näme sülmüräp gelýäň gyz ýalak bolup. Ene. Ýöresene! Galyň ogert ýokuwdan. Ýöre! Ene. Pensiýam alamok entek. Ýok saňa pul. Düşegime. Ýalňyş düşünýäň-dä. Ene. Eý oglan, dawleniýemi galdyrma. Gideň o oglanlar bilen oturmana. Ene ýalňyş düşünýäň. Protez dişiň gaçypdyr. A? Ataň şu bolsa bar zadymam gaçar. Gyran diýen bärik gel. Ene, şypbygyň bir özüňkini geýäýmeli-dä. Rahman, seň üçin durmuşda iň esasy zat näme? Pul. Dur bir minut, aýdaýyn-da. Pul. Pulmy ýa? Pul. E, duraý bir minut, bir yzyny aýdaýyn. Pul aýdyp bolmaz, durma pul. Bolýar. Hakyky söýgüni pula alyp bolýarmy, alyp bolanok? Alyp bolanok. Dogry alyp bolanok. Şoň üçin hem dünýäde paçti hemme baý adamlar ýeke galýarlar. Olar ýeke däl-e, olaň ýanynda pul bar. Puluň bar ýerinde söýgem bar. Essalawmaleýkum. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gel dost. Bir kowşlamam. Haýsy köwüş bolsa bardyr. Gel. Pul mesele däl agam mana şu maňa gowy bolsa bolýar pul mesele. Saýla şuňa saýla gowusy. Gowusyny saýla. Gymmadyndan saýla. Ne gowusy gymmat. Bet şu. Näçeden agam muň nyrhy pul mesele däl. Şumy? Hawa. 200 şu. 200? 200 manat. Bak. Mende 100 manat bar maňa bir taýyny alyp gideýin. Soň pul üýşüp beýleki taýynam alyp gidäýen soň. Mela. Şu bir taýyny alyp gideýin. Pul üýşürip beýleki taýynam alyp gidäýen. Oram sag bol. Gowy kowuş eken. Ey bar sat ony. Ey gitdi enne. Ey gelen kişi şuň bir taýyny alyp gitýän aýoň nähili boldy? Orda. Salgymyz Zelýondaky Rowaç magazin. Azatjan Bezirgenjan hany ýükleri alyşdyryň. Başlyk seredýäňmi? Seredýär, seredýär. Elimi alyşdyr onda Juma! Durma Abdylla! Rezka daşa dop! Çat çat bol! Ýylgyryp otyr. Ýylgyryp dämi? Maňa ýylgyrýar. Hany boluň boluň durmaň rezka! Boldy ho, boldy girdi. Girdi dämi? Bilýäň bu priýomy näme diýip? Hop hopluk diýilýär. Goýsana, muňa ugur tapyjylyk diýilýändir, habarly bolaýgyn-a. Eý, Juma, beýdip gysma-da, ýanjy ütüklen-dä bu köýnekleri-ow. Başda ütükle, ýa, baryny ütükläp gel-ow. Hany klient gelýär. Goşa özüň seredäý-dä jigim. Gaýrat et. Hany boluň durmalyň-ow. Dur, dur, ho, baş çykdy, ho, başa görünjek bolup, ba, ýüregi öçdüň-ä Eý, bu priýoma näme diýilýän bilýäňmi, Juma? Biziň oba daşdan gis diýilýär bu priýoma. Goýsana, oňa ugur tapyjylyk diýilýändir-ow. Özüň çykar diýdiň-la. Söhbetjan, öräý-de, hemme zat deň bolsun. Azatjan, çig salfetka bilen geç senem. Bol, rezka düzüşdir. Öö, boldy-dä, duraý, ho, başlyk entek gelenok. Gelenokmy ýa entek? Ýok. Aý, birden kameradan seredip duran bolaýmasyn diýende. Hany, bol, işli-işliňize boluň-a. Bilýäň-ä bu priýomlary. Ugur tapyjylyklary öwreniberiň-dä şeýdip. 500 manat, 450 manat beräý agam. 450 berip goýber, skidkajygam özüm edýän. Mä gaýtargyňam bereýin agam. Nesip etsin sag-aman baryň. Aý, sag bol, sag bol. Aý, ýaranjaň diýseň başga görünjek bolup bärlem bärik gör. Muňa ýaranjaňlyk diýlen-ow, Juma. Muňa ugur tapyjylyk diýilýär, habaryň bolaýsyn. Başlyk jan, barlygyňyza şükür. Geliň çaý, kofýe. Eto doganym aýdym aýdyp bilýäňmaý sen? Owa dogan. Nury halypadan gowy aýdym aýdyp beräýdä men. Bolýa bolýa dogan. Arslan dogan çal. Bir gül der gül açanda Alma ýaňalawda Pisse kimi dodagynda Anor anor oýnar Her güller gül açanda Alma ýaňalawda Pisse kimi dodagynda Anor anor oýnar Dogan, muny okadyňmy, muny gördüňmi? Aý, üns berme. Bular meni tanamok. Tananoklar dogan. Tananok dogan. Ýöne onda-da aýdyp goýberäý. Düşündiräý bara. Owa, owa, owa. Dostlar, TikTok men üçin güýmenje. Aslynda men öz işim bar. Men Belarussiýa geljeklere okuw priglaşeniýa edýän. Isleg bildirýän bar bolsa habarlaşyp bilersiňiz.